Allah Zülcelal aydiyar, inemin manasını aydıvatin. Davud peygamber sesi avadan ve ötümlümüş. Huday Teala aydiya, inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi vel ishraq ve tayra mahshuratan kullun lehu awwab. Davud peygamber tesbih aydanna dağlar da tesbih aydiyanmıştık. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Davud peygamber aydı verini dağlar da aydiyanmıştık da. Ve başka näme öz dili bilen Allah'a tesbih aytsa dağlar da aydiyanmıştık. Inne Kur'an-ı Kerim'de var. Erti de şeyle, akşam da şeyle. Ve tayra mahşure, kuşlar da kuşlar. Uçuşan kuşlar. Top top bolup barıp dinleyenmiştikler. Davud peygamberin daşına alıp oturuyanmıştıklar. Ve şededena mulkehu ve ateynahu'l hikmete ve faslal hitab. Huday Teala aytiye. Davud peygambere ulqon makam padşahlık verdim diye. Bir. Ve ateynahu'l hikmete. Davud peygambere ilim verdim. Ve faslal hitab, keplerine açık kesip aytyan dil verdim deyiptir. Jort kesiyen dil verdim deyiptir. Qayta okuyayım. وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ. Davud peygambere makam padşahlık verdim. Bir. Vel hikmete ilim verdim. Ve faslal hitab, keplerine, sohanrani edenine, ya hüküm kesenine, jort kesip açık düşündüryen dil verdim deyiptir. İzini vereylin. Ve hel etâke nebe'ul hasm iz tesavverul mihrab. İz tesavverul mihrab. İz dekhalû alâ Davûda fefezi'a minhum. Kâlu la tehaf. Davud peygamber yekəcəd mescitte Allah'ın zikredi oturanmış. Davud peygamber. Bir Davud peygamber. Mescitte yekəcəd Allah'ın tesbihana zikredi oturanmıştı. Mescidin kapısında da servazları varmış. Her kim soruğu olsa mescide salmandırlar. İbadet kasına. Bu mahal barp olmaya zikrin noti, tesbihin noti diyenmiştikler. Necire? Bir vakt qazilikten çürüyüm, milletten çürüyüm oturuyanmıştık. Başka vakt tesbihine, ibadetine giriyenmiştik. Davud peygamber mescitte Allah'a ibadet edip halvatta oturanmıştık. İz tesavverul mihrab. Mescidi ibadetkasının divarının üstünden 2 nefer mescide vöküptür. Nigahvalları, qaragulları, saklap duralları bilmeyen galıptırlar. İz dekhalu ala Davud'a fefezi'a minhum. 2 nefer Davud peygamberin ibadetkasını böküptürler. Davud peygamber hey näme oldu dip korkuptur. Allah'ın kelamı. Fefezi'a minhum, korkuptur. Hey hoşeyler tiskiniptir. Kalu la tehaf. Ol ikisi aytiptir. Korkma ey Davud peygamber, ey Davud padişah deyiptir. İnşallah işte derslerini aydeyin, hazır evrak düşeyin. Hasmani baga ba'duna ala ba'd. Biz ikimiz iki doğanıptır, davalı olup geldik sana deyiptir. Fahkum beynena bil haqqi ve la tuştit ve hdina ila sevâ'is sirat. Ay Davud doğurcan hükmet ha deyiptirler. Inni görünüp duruşundan bir edepçilik de, bir insap olma, zalim olma, bir de doğru yol kököz deyiptirler. Davud peygamber bunlar zorlamandırdı, kıssamandırdı. Hop davager yol gelen adam, o da inanıp geliyor. Bu mahal Davud peygambere nasihat vermeli vakt der rahim. Sen aytacak bolsaň başga bir vakt ayt. Tarafın yüreğine ağırt ya dabi. Sen soruğun sonra inanıp gelipdirsin.
Hulası iki nefer divardan böküp giriptirler. Davud peygamber de ibadatdamış. Davud peygamber tiskinip korkuptur. Tiskinmek, korkmak adamın tabiatına bağlıdır. Ol peygamberliğe, ol Hudaýyň dostu bolmaga zerer berýän nädir? Korkmak bir wagt zererler, dinine zerer bersen, korkup ibadatyna zerer bersen, korkup günaha murtekep bolsaň, bir joda görüň, başga görüň. Hulasa Davud peygamber korkupdur, ol iki nefer aýdypdyr. Korkma diptir. Biz davalı bolup geldik, soragymyz bar. Dogryň kes dipdirler. Zalim bolmaha dipdirler. Hen göreyli soraglaryny. İnne hâzâ ahi lehu 99 na'catan ve liye na'catu wahide. Faqala akfilniha ve azzani fil khitab. On bir keplepdir. Ey Davud dipdir. Şimen dogonum dipdir. 99 koyunu var dipdir. Mende birce koyunum var dipdir. Faqala akfilniha ve azzani fil khitab. Şu bir däne koyunundan maňa berdi, özü maňa qahar bilen, zor bilen qıstap kepleýär dipdir. Qat kepleýär maňa dipdir. Ine hemme gurrungy häzir çekşi Davud peýgamberiň jogabyndan önçek. Şimen dogonum dipdir, 99 koyunu var dipdir. Mende birce koyunum var dipdir. Faqala akfilniha ve azzani fil khitab. Koyuna ber diýär dipdir, özü qat kepleýär dipdir. Zor aýtýar dipdir. Bir forma aýtýar dipdir, yüzüne galyp berjek bolýan dipdir. Yüze galyp berilmeýär da bir zat, yüze galyp berilse berdiň bolmaýar. Davud peýgamber derrew aýdypdyr. Qala laqad zalamaka bi suali na'jatika ila ni'ajih. وإن كثيرا من الخلطاء لا يبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. Davud peygamber aýdypdyr, dogonun sana zulmet diýipdir. Şo bir goýulla, bir goýuny bir dowar, bir goýuny badyma. Şoň ýüzüni gözlepdir. Dogonun sana zulmet diýipdir. Ha şu köplerce şerik bilen bir iki ortakly derrew ortak şerigine zulmetjek bolup tudaş adamlaryň köpsü diýipdir. Hewre imanly, amele salihly bir adam bolmasa ortak şerigine hyýanet etjek bolup tudaşy diýipdir. Ine men manasyny aýtjak, onda da ştaýy Imam Azamyň hukmy Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın eden işinden secde. Ey cemaatim, mämiziň boyunda bir secde wajib işte. Men sesim daşardan eşdiýärler de. İşte inşallah mübarek tefsir tamam olanda dehreti bolsa secdesin, yoksa da öýüne baranda secdesin. Allah'ın emri hem mämiziň boyunda wajibda. Wa zanna Davud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Şu tarafın yüzünü gözlep dogonun sana zulmet diye deyipdir. Ona çeli bilipdir şu iki nefer gelen ferişte ve Allah Zülcelal imtihan üçün Davud peygambere iyi veripdir. Hudaya men yalňyşdym deyip secde gaşyn gidipdir. Näme Davud peygamber şu hükmü kesen boyuna derrew bilipdir, ol iki nefer ferişte gülüp de çıkıp gidipdir uçup. Ona çeli Davud peygamber Hudaya yalňyşdym men deyip secde gaşyn gidipdirdi. Görünüp duran manada bu barada beýik ulamalar gatykan nazar bertirler. Iň sada we iň aňsat we iň görünüp durşy imanyňa agydaňa zerersiz görüň şu manasy. Näme manasy? Davud peygamber tarafın kefini eşitmeli. Şuna aýtýanyna näme diýen diýmeli. Şuna aýtýany dogrymy diýmeli. Tarafın kefini önçek eşit. Bir nefer sen ýanyňa aglak gelýär, hem saýaň gelip hem saýaňy yamanlaýar, derrew hawwany berme. Sen ýanyňa gelip bir nefer özüniň dogonundan zeýrenýär, o men ona gowadym qadiýadim, sen dogonuň bijiremişdik diýama. Bir nefer gelip zinanasından zeýrenýär, bir nefer gelip ärinden zeýrenýär, ben ona gowadym qadiýadim diýip kefine hawwa berme, dinine zerer düşer. Davud peygamber
iki doğan geldi. Bir koyuldu, biri 99 koyuldu. Bula ala sabile misal, ala sabile farzan geliptirli da. Şiciri olsa näme etmeli? Davud peygamber şu bir koyulla yüzünü özdäway dipdir. Sana zulmet diýär dipdir. Ine şun beýtmellädi. Näme etmeldi? Zalymiň yüzünü özlemeldi. Sen näme şuna şeýtýänmi diýmeli? Mezlumun ýüregini beter agyrtmellädi da. Bir de tarafın kefini eşitjek ki işte kulak açacak. Bir belli bir azı ikisinin kefini eşitmeliligi. Yani onu da yankı hükmü häzir aýtmellädi da. Näme etmeli? Hop sen aýtýaňdy näme? Şuma hala görünüp turşundan sen şuna zulmet edýäň diýmeli. Zalymiň ýüzüni özläp keplemeli. Mezlumun ýüzüni özläp keplep ýüregini küden beter agyrtmelli. Derdini duýuz goýmelli. Zalymiň ýüzüni özläp keplemeli. Or bir goýulyň ýüzüni özläp kepläpdir. Davud peygamber. Dirru yanlışanyny bilip de häzir basym howlugy pökmedelligini bilip de secdäge gidekana Hudaýa men bagşla diýipdir. Hudaýa men bagşla diýipdir. Allah Azze Celal aýdýar Davud peygamberi mağfiretime sallım ve inne lehu indena lazulfa ve husna ma'ab. Davud peygamber men ýamda yaqin derecesi büyük makamı var. Cennet jaýy var diýipdir. Allah Azze Celal Davud peygambere aýdýar. Yine bir mübarek aýatyň manasyny aýdyp ýankylyň dersini aýdýyn. Yine de 10 nagaga wagtymyz bar häzir. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. Ey Davud peygamber ve ey her kim ki milletin içinde hükmet ya qazi bolýa ya enataýyke gyzynyň kefini eşitip oğlunun kefini eşitip doğunyň kefini eşitip bir ene dädeýike oğullarının birinin kefini eşitip hükmetjek bolýa. Ay o jere bolsa men sana falan ýeri sana bererin diye häzir o doğunyň kefini eşitmäni. Her gaýsymyz bolayly Hudaýa aýtýar adamlaryň arasynda dogryny kesipdir. Öz ýüregiňde bir hewes etýäniň ýyzyna düşäme diýipdir. Wala tattabi'il hawa kelläň ýyzyna düşäme diýipdir. Şeriat Allah'ın emrinin ýyzyna düş. Oğulluň birine, ferzendiň birine, ewladyň birine, ya her bir meselede dogullaryň arasynda, hemsaýalaryň arasynda, mescit cemaatyň arasynda her gaýsy bolsun. Kelläň ýyzyna düşüp de içiň sowutjak bolup da feyudillaka an sabilillah cennete varyan Allah'ın yolundan seni kenara sowamasyn diýipdir. Allah'ın yolundan kenara sowsa dinleň bima nasu yawmal hisab kıyamaty da ýadyndan çykarsa azaba duçar bolar diýipdir. Allah aýtýar. Yaradan eýämiz aýtýar. Allah Azze Celal aýtýar. Allah tebarek ve taala taqaddasat asma'uhu jalla sultanuhu azza sha'nuhu Allahu rabbul alamin eýämiz aýtýar. Subhane zil mulki vel melekut aýtýar. Subhanallah halikul leyli ven nehar aýtýar. Subhanallahil wahidil qahhar aýtýar. Kelläň ýyzyna düşüp bir zat hökmetmedi. Dogurjadyr diýär. Ine ýaň bir tofor gördiňler aýtdyk. Dogry durmadan dininde makam durmadan Davud peygamberiň ýaň gördiginiňizden awelina tarapdan korkupdyr. Birdenle zullatynna bir hayadyny bökse adam korkýar da. Davud peygamber mert bolup siz nämedir diýwardan mükellüňiz diýip zat diýmendir. Mujazat etmendir. Yoksa beylekilere terbiyet bolsun deyip şallaga yatırıp hükmetse de bolar. Hem peygamber hem padşah adamın derbarında bizirek bir edepçilik etipdir, mehribançılık etipdir. Bir de korkmak adamın tebigatına bağ olsa ya korku düşse adamın imanına zarar veren näldir? Bir tovar adamın öz tebigatı korkmasızlık,
Bir yüreğinin bir qatanraqlığı ve korkusu yok. Bir tovarlığın tabiatını bir korkmaklık var. Ya karanqıdan ya bir heyvanlardan. Ol imanına hiç zerre vererleryenlerdir. Ol imanı zayıf olansan da deyip olmaz ha. Davud peygamber yoksa korkutuptur da. O hem de olar aydiptir, imtihanna bilan hemmesi. Olar aydiptir, doğru inkesa deyiptir. Zalim molama bir insapçılık edamı deyiptir. Hemmesi Davud peygamberin qazilik, padişahlık, peygamberlik ornuna kabir ve belki birilerden çürüyün bir dersler da bula. Onu da Davud peygamber bolya deyiptir, soruğunuzu aydı verin deyiptir. Soruqlarda yankı oldu da. Tarafın cemaatler dinlen tarafın kefini sen hükmetcek bolsan, ata bolsan, dede bolsan, kaka bolsan, ey olukon imanlı zenana yaşınıp subhanallah diyen molwatin. Sen olukon zenana bolsan, bir rat diyecek bolsan tarafın da kefin eşitta. Özü subhanallah diyen mol yaşanan molwatin, näme dip bir yerde deru zalim molyan. Näme dip öy yıkmaga sebep bolyan. Näme dip öy yıkan molyan. Allah'dan kork. Allah'a cevap verecektirsin. Allah'a cevap verecektirsin. Tarafın da kefin eşitta. Taraf näme diye? Davud peygamberin derman peygamber padişahın derslerdir da bizlere. O da haçan sen hazır bir zat hüküm keşek bolsan. Hop, inni sen bir tofar adamma aslen hüküm keşek gel. Hem sayesinin öyüne var ya. Boydoşunun yanına ya dosunun yanına doğanının zeyrin yer. Hop sen dede de, ahunne, qazi de, hakim de, hüküm de keşek gel. Evvela bana aydıp yürümedi. Bar aydasa da her şeyle mi diye. Sen taraf ki eşdiye bilemi deyip başka yerlerde falan şeylemiştik diyemeli. Hadir hiç zattan haberi yok. O tarafın kefini işten akibi. Şayet kefinin öğü iyili olsun, aytmayan olsun, qasam işse de. Özüm görttüğünü şayet de iştiba etyen olsun. Şayet de tarafın kefini eşitsen, görsen bir şey zalim olsun. O zaman aydılanlar bir vaxt bir qazinin yanına gelip bir gözü oyuqlamıştık da. Cenab-ı Gazi deyiptir, men bir gözüm oydu deyiptir falani deyiptir. Gazi imanlı adammıştık, hüküm kesmendir. Men göreyin hazır deyiptir. Şayet sen tarafın iki gözünü oyuq gelyen mollun deyiptir. Şayet sen tarafın iki gözünü oyuq gelyen mollun deyiptir. Şayet sen tarafın iki gözünü oyuq dargadık gelyen mollun deyiptir. Sen gözün göre kana men hüküm kesip bilmer nahim deyiptir. Hemmemde de şeyledir. Hemme imanlı adamları şeyledir. Men bidatlı ben işim yoktu. İşin bolmalı olsa her tarafın qini eşitecekti. Din, iman, musulmançılığıma zarar verecek değerli. Yine Davud peygamberin bir qisqaca Emme Allah Zülcelal'ın kudret kelamına gelip de bu kısaca derslerin hizmetine yetirdim. Ve inniki hefte ve vehebna li Davud Süleyman, Davud peygamber bir oğul verdim Süleyman, o da hem padişah hem peygamber. İnşallah inniki hefte Allah köklediğinden onu hizmetine yetirelim. Yaradan Allah yaşayışınız nur iman bereketten dolu.